Yapyk jemgyýetde ilat öz itleg arzulary, ideallary barada söhbet etmesi näme bolýar? Türkmenistanda men nähili jemgyýetde ýaşasym gelýär. Türkmenistanyň içinde we daşynda jemgyýetçilik ideallaryň bagyt, adalat, azatlyk, deňlik, jogapkärçilik ýaly gymmatlyklary açyk ara alynıp maslahatlaşmadyk, töhbetiň basylyp ýatyrylmagy, şahsiýetiň emosional akyl taýdan kütülmegine, gürüňdeşligiň ähli bolup geçýän zatlara diňe gowy erwet, ak-gara diýip sejermeginde, raýat jemgyýetiň dargamagyna we awtokratik gözüçiligiň güýçlenmegine getirdi. Awtokratiýa Türkmenistanyň içki dünýäsine ýakyndan aralaşdy. Döwletiň ýöntem propagandasynyň we ilatyň çözülmeýän durmuş meseleleriniň izi üzülmeýän arzularynyň arasyna uly boşluk döredi. Boşluk bizden nüansly jemgyýetçilik ideallary, arzulary, gymmatlyklary barada gürüňdeşligi jedeli talap edýär. Beli diýmegim ýasama syýasy propagandany aňladýan näler. Garaşsyzlyk döwrüniň niýetli ýürek gysgynç durmuş ýalyklaryna ters gelýän propagandany eşidip kemale geldi. Gymmatliklara esaslanýan pikir alşmalaryň ýoklugynyň peýdalanyp, awtoritar rejim boşlugy, tebigi bolmadyk terbiýe, propaganda we ýoýulan taryh bilen doldurýar. Beparlyga, gurky we ýasama krizisleri ünsüjemleýär. Gorky welasy we medeniýeti türkmenistanylygyny öz-özüne senzur etmegi mejbur edýär. Adam başgalaryň rejim bilen ylalaşyp dünýäni şaklap, pikir etmekden, pikirini beýan etmekden saklanýar. Bu bolsa awtoritar rejim üçin meşhurlyk illüziýasyny döredýär. Ideallara üns berýän adlygyň özüni ýalňy ýapyk jemgyýetiň oňjak, güýçsiz bölejikleri ýaly duýmagyna sebäp bolýar. Ýöntem syýasy ideologiýasyna boyun egdirmek üçin izigiderli basyşlaryň netijesinde raýatlar şahsy we ahlak jogapkärçilik duýgusyny ýitirýär. Bu bolsa giňden ýaýran, ilimden gelýän zat ýok geleňsizligine ýetirýär. İşde durmuşda, maşgalada soğuk salalyk kada awrulýar. Öwrenilen ejizlik, обученная беспомощность kada awrulýar. Öwrenilen ejizlikde Türkmenistanly geçmişde şowsuzlyk durmuş tejribeleri, tagallalaryň manysyzlygyna inanmagy sebäpli mümkinçiligi bolanda-da ýagdaýy gowlandyrmaga synaşmagyny besedýär. Bu psihologik ýagdaý ýapyk jemgyýetde ýaşaýan adamlara mahsus bolýar. Höwesiň gitmegine, biperwalyga, howsala, depressiýa, suitsida getirýär. Tenähili jemgyýetde ýaşasyň gelýär. Jemgyýetimize durly sebäplere görä öz arzu islegleriň barada, geleceğiň nusgasy barada pikir ýöretmek nädogry ýa-da gülkä münasip hasaplanýar. Mümkin öňkü ötüp geçen nesillerden bize şeýle erkin medeniýet durmuş walygy, ýadygarlygy galan näler? Mümkin biz ählimiz daşar ýurda göçüp Türkmenistana diňe turist bolup gedelenje barmagy saýlaýanlar. Muňa bir näçe syýasy, medeni, taryhy sebäpler bolup biler. Medeniýetimize şu wagty näme garşy çykýanyny aýtmak hasaňsat işi, emma başga gymmatlyklary ýöredýän, esaslanýan jemgyýeti göz öňüne getirmek ýok diýen ýaly. Meselem bagtly, bagtyar durmuş ýaly gymmatlyklara Türkmenistanlylaryň durly gatlaklary muňa nähili düşünýärler. Aýal gyzylaň bagty, erkek adamyň bagty, şaganyň bagtly durmuşy anyk nähili bolmaly. Bize eýrenmäni, iýgenmäni, käýinmegi, başga bir adamy günäkärlemäni has aňsat enlik diýip öwretdiler. Elbetde adalatsyzlygy ýalana azaltmak maksady bilen edilýän şikaýet gowy zat. Ese diňe şikaýet etmek, arzyňy aýtmak ýeterlikmi? Arzyňy söhbetdeş bolýan adam eşitýärmi? Aýdylýan sözler, pikirler nähili netije eltýär? Jemgyýetimizde söz we fiziki zorlugyň artmagyna ýa-da onuň azalmagyna? Türkmenistanda adamlaryň arasyndaky ynam we jemgyýetçilik jebisi uly derejede pese gaçdy. Arzulary, ideallary barada gürrüň etmegi beseden jemgyýet bir-birini ynamsızlyk, umysyzlyk bilen garaýar. Raýat diňe şahsy bähbidine, maşgalasyna, kiçik peýdalara üns berýär. Arzular onaýar. Enata çagasyny öz bagtyny daşary ýurda gözlemäni ýiberip bir günim hoş günim diýip ýaşaýar. Awtoritar rejimde umytlyk aňsat başartmaýar. Biz özümiz Türkmenistanly bolup erkin pikirlenmäge we gürlemäge gurşaw döretmeli. Adalatly we açyk Türkmenistany hyýalymyzda janlandyrmak biziň jemgyýet hökmüne edip biljek iň möhüm, manyly we awraly işimizdir.